Bismillahirrahmanirrahim. Murda Cüneyt degen öte bir ulu awliya zat ötken eken. Bul kişi jaşlygynda kişineliginden ele öte bir akıldı, parasatlı, düşünüktü, iş bilerman, kudum ile çoğun kişilerde akıldı bala bolgan eken da. 3 yaşlarında bir günlüğüne kelse atası ile oturgan eken da. Anan atasına alına kelip ata ne oldu ile başlarsınız dese men Kudaga şükür kolumda bar baylığım bar kişimin. Eme şu baylığım elbette halal jol menen peşinetleri jol menen tapkan baylık meneki. Oşonduktan şunu zakatını çıkarayın dep zakatını eseplep eme şunçalık özümden halal peşinetler malım bolgandan keyin şunun zakatında bir jakşı, takvalı, dinge hizmet kılgan adamga versem, oşo men zakatim oşonun ibadatına, jaşausuna biraz yardım bolou eken. Başkalarga versem, al men akşamdı kayaka sartay, günöge sartay ve jaman jolga sartay ve şonuň üçin bir jakşı adamga bereyin dep sirriga aparıp berdim deydi. Sirri dep alda öte bir ulu zat bolgan, takvalı zat bolgan. Oşol Cüneyt'in tağası olatken da sirri. Şüntüp tağana zakatimde aparıp bersem kabul alvay koydu. Şoğuyla oturan. Başkaga bereyin desem takır könüm tartpaydı. Peşine terimden çıkan mal oğundan ki jakşı adamın kolga tise jakşı da soğuda köp bolatta dep şoğa alparıp bersem alvay koydu deydi da. Anan şu 3 yaşar bala aytat ata da siz ilavay koyun men özüm alparıp beremin deydi. Ana tasdan koldan oşo zakatga çıkan akçılarda alıp anan oşo sirrinin uyga barıp eşik takıldatatda. Eşik takıldatkanda kimsin dese men Cüneytmin deydi de 3 yaşar bala. Sen kişinekey jaş bala men işim takıldatıp meni oğra kılıp ne kılasın? Köçüge çıkıp özüňe okşagan baldarını oynay bergin da. Meni bezovta kılbay deydi de. Dep qaytyp jönöp kirip kete turgan bolatdy uyga. Anan tağa toktaňyla toktaň. Sizge Allah Taala öz fazilatdan beripdir. Atama Allah Taala öz adaletliligiden beripdir. Şu sizge fazilat bergen, atama adalet bergen Allah Taala'nın urmaty üçin eşik açyp koyun deydi da. Munday degenden keyin aýlasından eşik açat. Eşik açatdagyn Allah Taala maňa kandaýça fazilatyn beripdir deydi da. Dese siz gedeysiz. Fakırsız. Bu gedeylik, fakırlık bu Allah Teala'nın fazilatı. Allah Teala jakşı körgen bendelerine gedeylik verir, fakırlık verir. Şunda emes bize toğra deptir. Atağa kanday adaletlik beripdir deydi. Atam Kudaga şükür bay kolodağı baylığı bar adam. Oşonduktan oşo baylıqdan zakat çıkarıp oşo zakatime layıqlı, taza, takvalı adamlarga bereyin. Oşo men zakatim oşonun ibadatga jardam bolsun dep adaletlilik kılıp sizge jönötüp atat akçasyny. Bul adaletli emes degende toğra depdir. Boldu balam depdir. Eme men senin zakatingdi alıştan murda özüňdi kabul aldım depdir da. Bugünden başlap men senin aklına tan koydum. Bugünden başta men seni şagirtlik kılıp kabul aldım depdir da. Anan uyga kirizip alıp balany özüge şagirtlik kılıp kabul alıp, akçasyny da alıp, anan azat işletken eken. Anan uydan keyin şagirt kılıp okutup jürebertir. Bala 7 yaşga kirgende Cüneyt sirri çykdy, hajyga jönögen eken. Hajyga jönögende bul balan öte bir akıllı, parasatlı, adep ahlaklı ekeni körüp bilip, bunu da koşup alıptı da özüge. Anajyga barıp, ajyny atkaryp bitkenden keyin, oşol Masjid-i Haramda kirip, oşo günde bir tanış bilişlerimden koştoşup oturganda, şol jerde 400 alim çoğulgan eken da. Arjaktan bargan 400 alim, öte bir ilimli adamlar çoğulgan eken. Anan şolaryň oturda majlisde oturup, çoğu oturup, anan
Şular arasında şunday söz bolup kalıptır. Şükür, Allah Taala'nın bergen nimetiga biz şükür kılışımız gerek. Şükürdü kandayça kılış gerek. Şükür degen emine. Devanayken oşo 400 alım oşol jerde şükür sözün çeşmelettir da. Her kimisi her kanday çeşmelet 400 türmeni çeşmelet beriptir da şol jerde. Şükür sözünü. Anan sirri alıdağı şagirtli Cüneyt'e karap durup sen de şükür jönünde bir an söz aytalasın biri. Dese ruhsat bersenidir mayli aytayın deptir. 7 yaşar bala. Anan aljerdagi 400 alım bunun sözüge tankal mayli ruhsat ayt sen de bilgeningde ayt deptir da. Degende men şükür dep şunday nerseni düşünem. Allah Taala sana kança nimet bergen bolsa oşo nimetni günöge jumşaw. Oşo Allah Taala bergen nimetni günöşke jumşawasaң, oşo nimet günöşke jardamçı bolmasa, oşol şükür deptir da. Eğer oşo Allah Taala bergen nimetini günöşke jumşap jibörseň, anda oşo nimetke sen küfür bolgan bolasyň. Şükür kılgan bolboysyň. Degende oşol jerdegi 400 alım bari taň kalmın aklyga, parasatyga taň kalıp tuğra aýtdyň. Şükürdü bu sen tafsirlegendan, sen çeşmelegenden başka hiç kim bundan artıkça çeşmeley elbette. En makul çeşmelediň depdir da. Yani şükür degeni Allah Taala'nın bergen nimetini baylyk berebi, densoğluk berebi, akıl es berebi, şulardyň bardygyny soğuk işke jumşaw. Oşol şükür kılganyň. Eger güneşke jumşap koysaň, oşol Allah Taala'nın bergen nimetige şükür kılbagandyk. Şükür kılbasaň al nimetni Allah Taala alıp koýat. Debana şol 400 alım baranan ki baya balaga pata berip, oşolaryň patasyny alıp ana çykyp ketişken eken. Oşolaryň patasy menen ana bul Cüneyt eň bir atakty ola darajasy zetdi. Keyin oşol jerde Sirinliğde kızmat kılıp jürüp, ilmini öğrenip jürüp, adab ahlakyny öğrenip jürüp, anan keyin balagatga jetip, öte bir ilim öğrenip bitkenden keyin anan üýüne kelip, özün elin arasyna kelip, barıp meçitde kuptanda okutken dagyn, kuptanda okup bitkenden keyin meçitin bir pürçeýge oturup alıp, tike turatken da. Tike turup koluny tutup baylap, başyny ıldy kılıp, taatqınça Allah, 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 Allah dep çıgatken da. Tike turup, oturup aytkanda, jan başlap aytkanda, şu tike turgan boyunca Allah, Allah, Allah dep taattyryp beretken. Kıskası oşo kuptandym taraty menen bamdatda okutken da. 40 yıl şüntüp ulantırgan eken. 40 yıl oşo kuptan kalgan taraty menen uktabay Allah, Allah dep çıkıp bamdatda namaz okuganan çıkıp ketken da. Ana bunu oşol jerde kebir kör albay turan adamlar akıran söz çıkarışıptır da. Bul Cüneyt kuftanda okup alıp, şu taň atkısa şu oturup, tike turup, je namaz okubay, je Kur'an okubay, şu putun taalatıp, turgan. Bul nime kılgan eken? Şunday da bolab eken. Dep körlögenler anan keyin bunu aýtap, kemsitip başlaýdy da. Ahıranan parçaga da jetkiretler onu. Bu şunday ankılyklar çıgaryp atat. Özden özü. Degenden parçanan anday bola turgan bolsa, elge akırın bildirseňer, el köňü kalatdan da. Dese, elge bul kişi bir vaaz aýtsa, bir bayan aýtsa, el bir jok taşlap şun bayanı kelip uguşat. El mundan takırlı köňü kalbaýdy. Elge rasa jakkan adam deydi da. Anday olsa bir iş kılış gerek, şu özü ve bir günöne jafatış gerek dağın, anan el oşo günösün körse, anan köňü kalat deydi da. Ana oşo padşanın bir 3000 altınga satıp algan küňü var eken da. Aýybay sulu kız eken. Özü de jakşı göretdi, oşoga aşyk bolup juretken da padşa. Anan oşo özünün adamlarga aýtat padşa, şul kızdy deyip aýybay jasatyp keliştirip alıp barıp oşonu fitna kılasyňar deyken da. Anan kızga da ýöretip, sen barasyň da şo Cüneyt'in aldyga kısmat kılmış bolup, alda oturup, meni algan,
men bayman, dünyam özüme yetişerli, maňa saňa şogan şunday takwaly, ibadatçıl, küýöw kerek. Kança dünya kerek bolsa mende var. Şunçalyk maňa şu ibadatyňdan, ilimiňden, adaba ahlagyndan ýöretseň, ibadatyň maňa jardam bolsa, men saňa jardam bolsam, şu meni algyn dep özüňdi epdep şoga tiesiň depdir da. Anan bir kişini koşa jönötät. Ana bular baryp alyp ana bayağı kızda ýeway jasagandan ki murdagy suluğa, oşonçoluk sululuk koşulup, anan keyin şo Junaýat üýge barşat da. Barwandan keyin oşo kız özünden sözü başlaýdy. Bayağı pas etken sözden de bul köwrak, apyrtyrak kılanan söz başlagandan keyin şu men sizge okşagan adam izlep жүрəm. Takwaly ibadatçı, men alsaňyz sizin ibadatınız markan jardam bolsa, men ibadat size jardam bolsa, ökölü ibadat kılsak, bir-birimize kızygyp ibadatty köwrak kılsak digen maksatym bar. Dünýä jagadan takır oýlanbaň. Dünýä bardygyny geçerli. Dewenan aldy oturup süýleýän keyin aldyga kelip oturat da bayağı kız. Aldyga kelip oturganda oşo wagtga çeýin bul Junaýdanyň sözüni okusy da kelbeyt, karagsy da kelbeyt, körgüsü da kelbeyt. Alda kelip oturgandan keyin ana şunday garaýt dagyn dep üýlep jiberet da kıza. Şol jerde ot çygyp birini çeskende küýüp ketet da kız. Anan alyp bargan kişiler jürege düşüp korkup anan keyin padşaha barat da şunday boldu deydi. Degende anan padşa da korkup kalat. Demek al eldi maňa jetkizgen sözler bari uşak zaman söz eken, jalgan söz eken. Al eň bir Allah'a jakyn oly zatlardan eken. Al keremet körsötüpdir. Endi men barwandan keçirim soraşym kerek bu kılgan işim üçin. Any çakyrsam, al ulu adamdy çakyrganym toora kelbi. Özümle baraýyn. Dewanan keyin özü kelwanan keyin aldyda oturup keçirim sorap towa kıldım, meni keçires dewanan keyin anan süleşip oturup anan taksir oşol kızdy men $3000 $3000 altyna satyp alganym, öte kıymat bary satyp alganym, öte bir şulu kız ele. Oşonu siz bir köz ilimemçelik wagtda küýgüzüp jok kılyberdiňiz da dewanan keyin şöne depdir da. Desenan Junaýat etken eken. Siz menin 40 yıllık taat ibadatımda oşonu bilen küýdürmekçi bolduňuz. Anan ne kılaýyn? 40 yıllık taat ibadatymı size küýdürüp jöreýin be. Degenden keyin anan boldy. Towa kıldım. Men bagandym sizge. Bundan buyaga sizge hiç kanday siz jönüňizde uşak aýym kelse de işenbeýim. Oşo ýerden uşaga işenip turup şunday kıldım elem. Dep moýnaga günelerini moýnaga alypdyr, ondan keyin gaýra çykyp ketken eken da. Mana bul ulu adamlardan, oly adamlardan nafasy adamdy küýjüp jiberetken da. Oşondukdan ulu alımlardan, ulu olyaların nazarida bolat deyip da. Ulu adamların nazardan kıla turgan bolsaň, oşonday bir karışa kıla turgan bolsaň al akırın jekdik de seni. Oşondaýyn ulu adamlarga hazırkı misaly uçurda kebir agymlar çygyp atatlar, olyalardy şirktep, tarakatdy şirktep, alardyň jamanatly kılıp, al Hudaý saktasyn, alarga hiç kanday şundaýgan sözlerdi jawapçylyk kılýaş gerek eken. Bir gün wagt kelse şo küýüp ketişler hiç gelmez eken da. Hoş ve ahire davanana. Allah Teala şu barınızlara hidayet verip, takva verip, Allah Teala şu özün jakşı görgen benlerine koşup şu oly derejelere jetkizip, toora joldan Allah Teala öz adaşdary we daýym şu özüň hidayetinde Allah Teala özü alyp berýän nasip etkisin. Allahu ekber.